Turkmenistanda Qarabağda dollaryň resmi 3.5 manat çalyşyk bahasyndan tas 12 hissä ýokurlanmagyndan soňra ýurtda 10 sent hem inçe mesle gymmatdan haritlaryň hususan da azyk we iýmit önümleriniň bahalary düýt göter ýokurlandy. Iktisady çökgünliň arasynda hujulyklar günüm dowamynda diňe bir gezek nahar edinip, ýeti aýda bir gezek satyn alyp oňjak bolýarlar. Galyp ertede habarçylarymyz işsizligiň we pul ýetmezçiliginiň netijesinde dewil taşlayan gapyrjyklary döýýänleriň köçelerde we bazarlarda dilekçilige diýenler ayarlarının seyli de tinti udası mizur olyan ayarların tağınanın gürülüp isidilmedik derizde de köpelyandigini khabar veriyarlar. Geçen iptanın ayağında qara 41 manada yetmeği bazarlarda karitlerin bahalarına hem dehtini öz tehtini yetirdi.

Atlandırılma soran soğuran indi xuculukların gündü dini bir vaxtına naxar edinip güzüran geçircik bu yandıklarını hem sözüne uçtu. Bu ağırlıkta levabda akı avırsalarımız hem sevitin bazarlarında akı baxaların marada akı nırkları bilen denleşendigini aydıp ilatın gün güzüran vavutunda katı alcıranı yağdaya düşündüğünü belli yerler. Türkmen avatda gımmatçılığı nagiyle olp içini hümledip yörün adımları barha köp görse volyar. Etin gımmatlamağı bilen kehse yuqurlandi. Mal vazirlarinda kim bir yaşlı qoyunların bahası 1500 manatdan 2000 manat boldi. 2 yaşlı qoyunların bahası 3000 manata yetdi. Adamlar öň hepde de bir gezek etalany bolsalar, indi onu aýda bir gezek satyna dip türkmen awatly biri 10-njy aprelde habarçymyza maglumat berdi. Ol tebitde ozal diýeni däpleri laýyklykda adatça degişlilikde kan bir geçinli bolmadyk doňuz etdi üçin hem gurulyp esidilmedik derejede kinowatlaryň emele Adımlar iri ve kisi saklı maalların goyun ve tovuk etinin çendin asa yok horlanan bakalarına düz donuz etini tatın alp Onun bir kilogramının bakası 47 manat. Bazarlarda hadir etatan donuz etinin tatilyan bölümlerinde adımlar novuta duruyar. Beylik maalların etlerinin önünde cuda ad adım görünyar. Novuta akı donuz etini akı duruyar. Novuta akı bar Novuta akı duruyar. Novuta akı Sol bir vaqtda ady qıçılığının arasında paytaq daşqıvadın döwlet tukanlarında kim möhlüti geçip daýlanan ete önümlerdiň tuwda çykarylandygy barada maglumatlar öwüşär. Şuň paýtagynyň 32 belgili döwlet tukanynda konserwirlenen pomidor şirisinde aktuk buduny satyn aldym. Üýe waranymda ol daýy çykdy diýip aşgabatly ýaşajylaryň biri 12-nji aprelde maglumat berdi. Azyk we beýlik haritleriň düpke türgümetlemeginiň arasynda ýurtda şäher ara taksi hyzmatlarynyň bahalary hem ýokurlandy. Lewapda aka habarçymyzyň maglumatyna görä, dargyna tagadyjyk uru taksi haky 10 manatdan 40 manada, türkmen awat aşgabat uru boýunça hem 800 manatdan 2500 manada galypdyr. Türkmen häkimetleri ýurtda hereket edýän walýutanyň iki kursy, onuň ykdytadyýeti ilat edýän oňsy täsirleri barada dymyarlar. Azatlyň bu barada aktorlaryna hem jogap bermekde nizewriýärler.